Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym. Elhamdülillahi wel minna şol munazareyi ke Ustad Gurbanpur bilen öwde boljak diýip size habary gelip ýetipdi. Elhamdülillah şol bolup tökendi. Tagryban üç sagat ýarym dagy elhamdülillah oturyşdyk. Üç mowzuda elbetde intihap edilen mowzular bir bäshaýy sängin elmi diýen ýalak umumy musulman ondan belli bir peýdalanyp bilamasy gynansakda gyn. Elbetde şu arada bir zat beter meni gynandyrdy şol awal ol munazareýe şefaatda-da kän gyk-çyk bolanlygy derekli ki şol bir ahun mollaň abraýyna zadyna bir gawulygy bolmaýar. Hop şu tada biz awal şol Ussat Gurbanpur bilen şol Laýbike şo gije şoň zada deň uruldy. Soram hem gürrüň edildi. Garar şu forumdaki tek be tek bolmalylyk. Ýagny men bir özüm barmalydym. Ahun Gurbanpur-da bir özi gelmelidi. Alhamdulillah ol mende men şol beren sözüme görä ne Mufti Merdanyny hiç kimi ýanyndan äkidemak. Diňe özüm gitdim. Bir näsanak dost-oglanlar garaçylar bilen. Emma gynansak-da şol bir söz edilen, şert edilen zat gynansak-da o tarapdan raýat bolmady bir on-on bäş sany ahun o gapdal bilen gelip hulasa biri beýliden kepläp, biri pitadan kepläp, o biri kagyz ýazyp bir hulasa bir bet halat şo tada orta geldi. Onda haýatdan barahym üçlenji bölekde bulary külden daşary çykarmaly bolduk dogrusy. Şonlukdan arasynda biz oturyşdyk, elimizden gelýäni etdik. Allatagala kutahylamyzy ahlaky taýdan-da, haýsy bir taýdan maaf etsin. Onsoň elbetde şo jelesäň ahyrynda Ysmaýyl ahun Kuçiki şo musulman doganymyzyky owal şol Gyzlargalada bir şu oturyşyk hakynda bir gelmelidendi-de. Şu şu taýda Hudaýyň bendesi nahudaga meni ýöne üç sagat ýarymda hakga edip oturyşyp bir Aňsat zat däl, ýadaýaň, hakga aýt. Soň şo taýda sen ony ýaňşa munazara çagyryp dur. Indi gardaş, seniň kitapla ýanynda ýok. Zat mugyýetde de heniz bir sen ýadap dur, edip dur. Alhamdulillah bu wagt bolmar, öwde bolar inşallah diýip, oň ýolda-da gelşinde bir garyn doýraýyn diýip bir ýek baramda alhamdulillah olar-da geldi. Hal-ahwal soraşyp, zat edip, şumat telefonyny alyp, oşa turdy inşallah o musulman doganymyz bilen-de öwde Allah nesip etse Oturşarys inşallah taala. Bu başga bir has aýdamaly gürrüň däl. Allatagala towfyk bersin inşallah. Bilen forsat filmlerde goýarys. Ol geljekde ýuwaş biziň hem tejribämiz artýar dogrusy munazaralaryň hakynda. Peki bir sözi berilýär, şol sözüň üstünde durlupda bir arameşde gykyşyk etse iki tarap gykyşyk etsin bir-birine, töwrenden gykyşyk etmese-de kän bir gowulyk boljak. Alla muvaffak etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.